Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Azerbaýjanda goşuşmazlyk hereketiniň döwlet we hökümet başçylarynyň 18-nji sammitine gatnaşmak üçin 25-nji oktýabrda Bakuwa bardy. Bu barada Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi habar berýär. Trend habar gullugynyň Azerbaýjanyň prezidentiniň medeniýet gullugyna salgylanyp 25-nji oktýabrda beren maglumatyna görä, prezident Berdimuhammedow Haydar Aliýew adynaky aeroportda Azerbaýjanyň premier ministriniň ornmasary Şahin Mustafayew, Daşary işler ministriniň ornmasary Mahmud Mammad Guliýew we beýlik resmiler garşy aldylar. Prezident Haydar Aliýew adynaky aeroportdan sammitin geçiriljek ýerine Bakuň Kongres merkezine bardy. Bu ýerde onu Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew garşy aldy diýilip TDH-nyň habarynda aýdylýar. Türkmen lideri sammitden çykyşynda herekete gatnaşýan ýurtlaryň ady howpsuzlygyny üpçün etmek tagalalarynda jewitleşmeginiň möhümdigini nygtady. Berdimuhammedowyň sözlerine görä her bir adamyň aýrylmaz hak hukugy bolan umut imitlenişi kepillendirmek üçin döwletleriň we regionlaryň adyk resurslaryny el ýeterligi göz öňünde tutulanda herekete gatnaşýan döwletleriň jewit, aýgytly we tutanýerli pozisiýalaryna zerurlyk bar. Döwlet başçylarynyň adyk howpsuzlygy barada Bakuda eden bu çykyşy ýurtda un, çörek, şeker, ösümlik ýagy we towuk ýumurtasy ýaly ilatyň günübirin sarp edýän adyk haritlarynyň gyçylygynyň dowam edýän mahalyna gabat geldi. Adatlyk radiosu Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda adyk haritlarynyň yetmezçiligi we olaryň öňünde emele gelýän uzyn nowatlar barada indi 2 ýyldan gowrak wagt bäri habar berip gelýär. Bu gyçylyk soňky 5 aýdan gowrak wagtyň dowamynda hassa güýçlendi. Berdimuhammedow Bakuda eden çykyşynda klimat problemalary, energiýa howpsuzlygy meseleleri boýunça hyzmatdaşlyk etmegiň möhümdigini hem bellidi. Şeýle-de halkara terrorizmine garşy göreşiň global howpsuzlygyny üpçün etmegiň iň möhüm wezipesidigini hem nygtap, Türkmenistan dünýä jemgyýetiniň bu howpa garşy göreşýän netijeli halkara mehanizmlerini döretmegini we Birleşen Milletler Guramasynyň global terrorçylyga garşy göreş strategiýasynyň dolu durmuşa geçirilmegini goldaýar diýdi. Sputnik neşri 2 gün dowam etjek sammite 158 ýurduň we halkara guramalarynyň ýolbaşçylarynyň gatnaşjakdygyny habar berýär. Oňa Türkmenistanyň döwlet başçysy Gurbanuly Berdimuhammedowdan başga Venezuelanyň, Eýranyň, Kubanyň we Bangladeşiň prezidentleri gatnaşýar. Täze beýanatda Britan Daşary işler ministrligi Türkmenistanyň adam hukuklarynyň ýagdaýyny aladalanma bildirýär. Beýik Britaniýanyň Daşary işler ministrligi adam hukuklary meselesini aýratyn aladalanma bildirilýän ýurtlar boýunça ýaýradan täze beýanatyna Türkmenistanyň adam hukuklarynyň ýagdaýyny alada bildirdi. 22-nji oktýabrda Beýik Britaniýanyň Daşary işler ministrligi adam hukuklarynyň ýagdaýy boýunça aýratyn alada bildirilýän ýurtlar barada hasabat ýaýratdy. Hasabatda agdalyan ýurtlarda adam hukuklarynyň 2019-njy ýylyň ýanwar-iýun aralygyndaky ýagdaýyna syn berilýär. Onda Türkmenistanyň adam hukuklary babatda aýratyn alada bildirilýän ýurtlaryň hataryna galýanlygy aýdylýar. Türkmenistanyň adam hukuklarynyň ýagdaýy alada bolmagyna galýar. Adam hukuklaryny degişli kanunçylyk diňe çäkli ýerine ýetirilýär. Adam gynamaları we yaramaz türme şertleri boýunça dowam edýän öňe sürmeler, söz beýan azatlygynyň hemde din wujdan azatlygynyň çäklendirilmegi, gender ýekirmeleri hemde LGBT hukuklarynyň çäklendirilmegi esasy meselelerdir diýilip Britan Daşary Siýasat Idarasynyň hasabatyna aýdylýar. Onda Türkmenistanyň medeniýet azatlygyny dünýä ýurtlarynyň arasyna alan ornuny ünsü çekilýär. Serhetsiz reportýorlaryň medeniýet azatlygy boýunça hasabatyna bu ýurt iň ýyzak ornuny ýerleşdirildi diýilip beýanatda aýdylýar. Şol bir wagtyň özünde maglumatda 2018-nji ýylda geçirilen adam hukuklary boýunça ähli umumy döwürleýin fin bilen bagly Türkmenistanyň kabul eden rekomendasiýalary ýatladylýar. Olaryň heniz ujuýpsyz böleginiň berjä edilýänligi bellenilýär. 2018-nji ýylda Türkmenistanyň ähli umumy döwürleýin fin boýunça dürli rekomendasiýalary kabul etmegi ösüşe işaret etdi. Ýöne bu neçenli olaryň ýerine ýetirilýänligi bilen bagly ören ujuýpsyz suwutnama bar diýip Britan Daşary işler ministrliginiň çap eden soňky hasabatynyň Türkmenistana bagyşlanan bölegini aýdylýar. Beýik Britaniýanyň Daşary işler ministrliginiň adam hukuklarynyň ýagdaýy boýunça aýratyn aladalanma bildirilýän 30 ýurdun arasyna Demirgazyk Koreýa, Russiýa, Eýran, Özbegistan, Türkmenistan, Venezuela we beýleki käbir Aziýa hemde Afrika ýurtlary bar.
Mar vilayatyna Aşgabatdan barandygy aýdylýan barlykçylaryň paýtagty dolanandygy baradaky gürrüňleriň ýygyany Mar şäheriniň döwlet dukanlarynda ahal ýagynyň satywy gaýtadan çäklendirildi. Ýatlasak 23 oktýabrda Azatlyk radiosynyň Mardaky habarçylary ýurdun täze içeri işler ministriniň vilayata barandygy we onuň edara kärhanalarynda barlyklary geçirýändiги baradaky gürrüňlerden soň Marda un, ýumurtga we ahal ýagy ýaly gyt azyk haritlarynyň nowosy satylyp başlanandygyny habar berdiler. Şu Mar şäheriniň Şapak köçetinde ýerleşen 38-nji döwlet dukanynyň öňünde adamlar daňdan sagat 3:00-da nowata durdular. Şundan başlap bu ýerde şol dukany degişli hojalyklaryň her birine 1 litr ahal ýagyndan köp satmaýarlar. Dukan satyjylary ýaşaýjylardan pasportyny ýa-da şol ýeriň öý dolandyryş müdirliginden alynan ýaşaýan ýeriň hakyndaky resminamany görkezmek soraýarlar diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gidlinlik şertine söhbetdeş olan habarçy 24 oktýabrda gürrüň berdi. Habarçy döwlet dukanyna degişli etrapçylaryň ýaşaýjylaryna 1 litr ahal ýagynyň 9 manatdan satylýandygyny we onuň ýany bilen 2 utu şerbet suwunyň berilýändigini hem aýtdy. Eger nowatda duran adam şol ýeriniň ýaşaýjysy bolmasa, onda ol adama 1 litr ahal ýagyny 14 manatdan satýarlar. Mar şäherindäki beýleki döwlet dukanlarynda, ýagny Titov köçesiniň ugrundaky 3-nji liseýiň öňündäki dukanda şol töwerekde ýaşaýan raýatlary 1 litr ahal ýagy 11 manatdan satylýar. Onuň ýany bilen hiç sat goşup bermeýärler. Bu dukanda da özüne degişli bolmadyk şäher ýaşaýjylaryna 1 litr ahal ýagy 14 manatdan satylýar diýip habarçy bellidi. Onuň sözlerine görä dukan satyjylary Mar şäherinde ýaşamaýan marlylary ahal ýagyny öz etraplaryndaky döwlet dukanlaryndan satyn almagy maslahat berip, olary eli boş ýylaryna gaýtarýarlar. Dukan satyjylary bu çäklendirmäniň sebäpleri barada düşündürüş bermeýärler. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen anonim şertde söhbetdeş olan dukan satyjylarynyň biri munyň sebäplerini Aşgabatdan Mara gelen ýokary derejeli barlykçylaryň ýygyna gidendigi bilen baglanyşyklydygyny aýtdy. Azatlyk radiosu ýokarda gürrüň edilen ýagdaýlar barada degişli türkmen häkimetlerinden häzirlikçe resmi kommentari alyp bilmedi. 23 oktýabrda Azatlyk radiosynyň Mardaky habarçylary vilayatyň döwlet dukanlarynda un, ýumurtga we ahal ýagy ýaly gyt azyk haritlarynyň çäksiz möçberde we nowosy satylyp başlanandygyny habar berdiler.